Ömürüңdü 3 saatka 3'kö böl deyit. Saatan lil ilmi. 1 saat bul bir vakit bul ilimge olsun. Özüngdü östürüň gerek. Daima urmatly bir tugan musulman adam ilim alış gerek. Bizde moldosy dele, doktoru dele okunup bütgönden giyin, oşol boydan giyin eç nerseni okubay goýa beret. Bul taptakыр toor emes mesele. Jurnalist bolow, başga bolow, arganda kesip bolow, oşol özün östürüp, önüktürüp turu any moýundagy mildeti. Wa sa'ata lil amal, ikinci bir wakitty amalga böl. İlimde okup amalga taşlap goýbaş gerek, amalga da wagt bölüş gerek. Namaz okuganga, oroza tutkanga, jakşylyk sowiş kılganga, sowiş kılgan sözlerde kadyryny biliş gerek. Wa sa'ata li huquqi nafsika wa ma yelzamuka. Jana oşondoy ele bir wagt boluş gerek. Al özüňdün hukuklaryň, akylaryň üçin jana oşoga okşogan nerseler üçin sözlerde wagty bölüş gerek. Adam özüniň den soglugy üçin, akylesi üçin, adam özünün kursagy üçin, adam özünün bala çakasy üçin, oşondoy ele özünün hobbisi, kalosy, hiwaye dep goýup, oşol nerse üçin de wagt bölgenge hareket kılış gerek bolat.